Düýe öý haýwany bolup, olaryň ýeki örküşli hemde iki örküşli görnüşleri bar. Düýeler gün ýüzüne ysty hem guruk, giýjesine bolsa sowuk bolýan çöl şeriklerinde ýaşamagy ukyplydyr. Onuň uzyn aýaklary çölüň ysty howrundan gorasy, giyin hemde galyň paşmaklary çägeden batman rahat ýüremäge kömek edýär. Düýäniň ýüňüniň iň ösgün ýeri örküjüdür. Olary ysty gün şöhlesinden gorýar. Düýäniň gözleri we gulaklary uzyn tüýler bilen örtülip, olary gumly tozallardan gorýar. Bir düýe 15 minutda 200 litr suw içip bilýär. Düýäniň örküjüne ýağ bar.